tanadyňyz. Nesibe senden gaty gollaýandyryn TikTokda hemme ýerde. Allah razy bolsun. Sag bol, sag bol. Köp köp. Nesibe da, nesibe. Nesibe gaty gowy agam. Sag bol. Agam hoş Sag bol agam. Sag sag ýakyn. Ömrüňiz bolsun. Sag sag bol. Sag bol, sag bol. Toýuňyza geleýin agam, nesip bolsa. Toýa geldim. Hawa. Nesibe, nesibe. Nesibe agam. Давайте, ребята, работаем, работаем. Bor, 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 bor. Arkoy, an, arkoy, arkoy. Her şey. Döwlet tanı. Sag bol. Evet. Gaty minnetdar. Hemra Rejep bolmak kynmy? Kyn ýerem bar, gowy ýerem bar. Toý keşbi? Gowy. Salam. Toýuň alyp baryjysy bolmak kynmy? Aňsat zat däl. Toýuň alyp baryjysy bolmak ol käbirleri oňa ýeňil garaýarlar, ýöne bir kän kän opyt diýilýär-de, tejribäni başdan geçirmek gerek esasda. Sebäbi sen toýuň ruly-da. Eýlägem öwrüp bilýäň, beýlägem öwrüp bilýäň, ýöne biziň türkmen toýlarymyz bir salyhatlylygy gowy görýär-de. Bir akkuratny toýlar kän bir kelç-gülç halap baranoklar-da. Şonuň üçin toýda alyp baryjy bolmak kän-kän tejribäni talap edýär. Toý keşbi? Söýgiň keşbi. Men adam ýaly aýtdym. Jigim montaž et ertire sroçno roligimi ýetişdirip ber diýdim. Bor agam diýdi Pena. Indem şu wagt gelipdir irdenem toý edipdir agşamam toý edipdir şu wagtam ýatyr irdenem toýy bar eken. Ine bulaýak edildi. Agam salam. Şu bilenler o güni eee öýüni ýuwup çagalar obada. Himçistka ýos bäri gelen ýerindäki stral maşynka bardy, soda ýok eken, hep at köýde duran kwartira da. Şu wagt bratjany yzyna öwürdim-de, bir kuplet aýdym aýtdyrjak diýip. Ine, bir döwüm çöregi bile bölüşip, bir eşigi gezekleşip geýen oglan biz. Gel bratjan, otur. Bir kuplet, bir gaýrat et hany. Ahaw, haryň işi hardyr dostlar. Ahaw, müň bezeseň atça bolmaz, bedasyla emel ýetse. E, beýik aýtdym-a. Gel otur, otur, otur. Otur, otur, otur. Beýik aýtdym-a. Şuny bir otla, ha? Ynanaý-da, ilinden saňa Witasiň toýy gelýär. Içip gör. Uje toý gelip başlady. Bir ortada. Uje toýam gelýär, görýäňmi? Ine, uje toýam gelýär. Skidka-da zoramaýar şundan içseň. Hany? Hany täzeden aýdyp gör. Ahaw, haryň işi hardyr dostlar. Ahaw! Energetik içip içip ben energiýa aldım. Bar adam energiýasyny aldy. Näme etdiň aýtda? Lebapda. Näme etdiň? Näme etdiň? Nähili boldy? Ony toý ýerlerinde soraý. Bahar restorandan soraý. Meň özüne öwünýetýän adam näme jogap berýär? Daşda. Arsimem bir energiýa. Onýa monýa gören oglanlar diýer. Kursdaşlary Kursdaşlary hajy aýdýan bolsa tans oýnaman, tansam oýna. Hawa, tans oýnaman. Tansam oýna. Onda dowam edýär. Ine at duşy toý dowam edýär. At duşy toý hemmämize nesip etsin. Toýuňda pälwan bolsa, toýuňda hajy bolsa. Toýuňda bagtyýar bolsa. Bagtyýar bolsa toýuňda. Atajan bolsa. Hawa, toýuňda beýleki. Allaberdi Amanow bolsa. Allaberdi Amanow bolsa. Aman bolsa, toýuňda atam bolsa, başga ne armanyň bar? Arzuwjan geleweri. Arzuwjan. Arzuw halypanam sahnamyza çagyrýas. Halypamyzyň sag ganaty. Arzuwjan gelewer agam, nirde bolsaň. Arzuw sen. Arzuw näme? Ýok. Geçdi, ýaky duran ýerde, ýaky diň. Dur-da. Soňky ýaşlaryň iň köp aýdýan söýüp söýüp söýgi sözi biz gaty kän aýdýas. Bular görýäňmi başgarak has başgarak zatlaryň üstüne mesel mysal getirýärde. Men ol gün men pahyrdan ölmänkä soradymda ene diýdim atam saňa söýýän diýdimi diýdimda iki gezek diýdi diýýärda. Siz ýaly däl diýýärda bi ýaşlar ýöne iki sözüň biri jan mos söýýän hawa tokgam hawa enem diýdi ataň iki gezejik maňa söýýän diýdi diýýär. Görýäňmi ony? Haçan diýipdir ony? Biri öýlenmänkä, birem ölmänkä. Ýuwaş ýuwaş ýagşy telefonda gürleşýän ýaly. Dur dur gürleşip bolsun. Dälije dälije. Arsen sag bol. Spasiba. Gürleşip bolduňmy ýagşy? Eziz myhmanlar, eziz watanlar. Durma! Şo gerekmi saňa? Toý dowrama dowam edýär. Şu ýagşy üçin. Baýakyly. Şu okuwyň ýetip gelýäni ýada salamdan söwda etmelidigini bilýän galamdan. Biz galamda. Meň oglujygym biri üçünji klas, biri ikinji klas Hudaýa şükür. Şolar indi ýokary okuw gutaryp işe ýerleşip bir ýyl otrabotkasyna çenli ulanjak zadyny şu wagt reklamaň güýjüne ýüklenjek. Ondan daşary Şamelek pawilýony-da, Ýagşy şow prodakşny-da bir gaýry çykdajy diýip ýöne girip duran zat bi. Alanyň alanyň bärde gaty amatly. I özümem diýdim toýy ýöretmek üçin bir gowy depdere garant ber diýdim. Bular hem elime berdi. Hat ber. Hezil-a bu atlany bizde çagakak hem depdere pul ýygnamaly, hem eşige pul ýygnamaly. Indi hezil-a diňe depderjiň ruçkajyňy alýaň, diňe okamaly bu. Talyplar üçin ýörite sumkalar, termoslar, bloknotlar, ruçkalar, galamlar, kanselýariýa harytlary hiç mesele ýok. Sen diňe okajak okuwyňy tap, Okuw esbaplaryň hemmesini galamdan taparsyň. 25 ýyllyk tejribesi bar, diňe dükanyň içine girip her bir zady görüp çykmak üçin 25 minut wagt gerek. Sen şol ýarym sagadyň sen okuwyň ýarym ýyllyk aladaňy çözýär. Galam, okuwyňda üstünlik, durmuşda ýeňiş, ýüregiňde ylham, eliňde galam. Men indi bildim, Kerim Hallam şu galamdan ýazýan bolaýmasa. Galam dükanynyň iň gowy görýän setiri Gury gelip boş gitme. Siz şu dükana girip aýlanyp söwda etmeseňiz hem şuny ýaly sowgadyny berip goýberýär. Aslynda e, şular ýaly hemme harytlar bir ýerde jemlenip siziň isleýän bahaňyzdan bolmagy oň özem bir sowgat. Bir söz bilen aýdanda, okuw galamdan başlar. Ha, bellemeli zat. Ýörite internet magazynym bardyr. Galam TM diýip. E, ondan daşary 1000 manatlyk söwda etseňiz eltip bermek hyzmatam bar. Gün bir bolsa, bularda täzelik iki. Çagajyklaryňyz üçin ýörite sowgat şaram berilýär. Ine şu körpe diňe şar çişirýän üçin aýlyk alýar. Bu onça howa nirden alýar diýen bolsaňyz, munam öýdäkisi bilen gaýynenesi işe gaýtmaka çişirip goýberýärler.